Salam Kemine. İyileştir. Selamun aleyküm. Halmurad ağa salam. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Saparağı salamu alaikum. Kemine salam. Sağlıklı yaşamaya dedim. Aleyküm. Aleyküm. Kemine. Buyur Kemine. Ha, ses ova mening sesim yok ekeni. Bağışlarsınız. Ha, indi gelýändir. Bugün ine ýurdu jenayetçilerden halas etme üçin etmeli iş diýip tema gireli. Bulam şu onluklar var aslında. Onluklar biz wagtal gaýtalap durmaly. Ýani Gazagstandaky bolan wakada şonuň özüne gaýtalatmana mecbur etdi de şu wagt ýene-de. Indi bu onluklar nädip halas eder. Ondan soň onluklary illeşlerimiz nädip döretmeli diýilen ine sorawlar barda. Şu sorawlara da gysga jogap bereli ýöne muňa değişli ýene-de bir gezek izi giderli çykyş etjek boluruz. Indi pikir edin, Gazagstanda bir waka bolup geçdi. O organizowany ýalak görünse de başda ýöne çala provokasiýa bilen dargadyp bolýandygyny suwd etdi de. Şu Gazagstandaky bolan waka ýa-da Belorussiýadaky. Belorussiýada da edilşoň ýaly bir daşyndan göräýmäne halk bir köçä çykdy. Bir guramaçylygam bar, ýani organizowany diýen sözümüz guramaçylygam bar. Ýani guramaçylygy aňsatlyk bilen bozup bolýan ekeni. Belorussiýada da edilşoň ýaly. Indi bunu bozulmazlygy üçin näme etmeli? Birinciden ýanky onluklar, ýani bir 10 adam kiçijek topar diýeli, şoňa bir ideologiýany siňdirmeli. Ideologiýada maksat bolmaly. Şu ideologiýanyň izinde gitmek, şol onluklaryň ýa-da kiçijek toparlaryň maksady bolmaly. Soň şu maksatdan aňsat çykýan däldirler we şoňa meňzeşem birden yüzlerçe ýa-da müňlerçe onluklaryň bardygyny kabul etseňiz, ondan soň hiç bir provokasiýa nämäni durup bilmeýär ýa-da düşünjäni üýtgedip bilmeýär aňsatlyk bilen. Kiçijek bloklar öz başdak ýöne her haýsynyň maksady bir. Ýöne öz başdak işleýişi, funksiyasy öz başdak diýeli, maksady bir. Beýleki Belorussiýany ýa-da Gazagstany el alsak, maksady hemmesiniň bir tüýöne kiçijek bloklardan ibaret bolmadygy üçin onuň pikiri üýtgedimken diýmek meniňken üýtgemeli diýilen bir näme bardy, köpçülik psihologiýasy bar, şoňa değişli olup durýar. Indi onluklary döretmek üçin hem wagt gitdikçe azalýar. Onuň hem sebäpleri ýanky Gazagstanda da Belorussiýada da gördük. İnternet ýapýarlar. İnternet Türkmenistanda da yapıljakdyr hökmän suratda. Bugün olmasa ertir olmasa bir gün, ýani halkyň dawlenýasyna bagly bolup şoňa değişli bolup yapıljakdyr. Yani halkyň dawlenýasy galdykça Türkmenistanyň içinde internet gitdikçe ýuwaşladylandyr. Ýa-da dowamly VPN'leriň izinden kowalaýarlar. Ýapyp gutarp bilmeýärler. VPN ýapyp gutarma mümkinçiligi ýok ýöne. Şonda da belli bir mukdarda kynçylyk çykarýarlar. Indi şol yapılmanyka diýeli, onluklar döredilip yetişilmeli. Gerek boljak bu. Hem howpsuzlyk nemesinden gerek boljak ildeşlerimiz üçin.
hem o hıcu o azalmacak. Şonun ýaly onluklar nemesi var. Onun ýanynda da o provokasiýalar ine häzirden hem edilip gör. Köçä çykylmagyny. O çağırş edýän belli başly o toparlar var. O toparlaryň o nire işleýändigine o gowy biz göz ýetirip bilýäs. Ýöne olaryň belli bir ýere çellik gerek. Şonuň üçin ýanymyz bilen bile o näme diýe, o deň ýöremekçi mi diýeň. Şonuň ýalap bir söz, haýsy söz dogry bolar onu bilemok. Ýöne olaryň hem gerekli ýerleri var. Şonuň üçin belli bir ýere çellip motivasiýa hökmünde iş görýär. Indi ýöne şonuň hawa provokasiýadyny o bilmeli. Ine köçä çykmak üçin köpçüligiň bir maksady gerekdir. Iň azyndan. Köpçülik nemesi ruhumu diýeli. Indi boldy, meselem çydarýalyk bolmady diýip bilmeli. Hemme kim diýip bilmeli bunu. Biri diýýär bunu o içinden o başga bir zatlara o soň ertesiň bir gün pikirini ötküp gidiberýän halatlar bolýardy köpçüligiň. Şoňa şol nemäni aşmaly da. Ýani onluklar meselesinde. Şonuň ýaly bir giriş, ýa ýaşullar, ýyldaşlarymyza onluklaryň gerekliligine dönem etdik. Şoň üstünde bir hawa gurrun edeli hem düşnükli bolar ýaly. Gerek bolsa gaýta-gaýta da gurrun etmeli bolars muny. Ýani gaýtmaýaly. Halmurad ağa vereli. Sağ olun. Vatandaşlar ine bilşinler diýäli bir näçe ay bäri hatda bir ýyl bolaýberdik bilýäsiz. Orluklar barady gerekdigini düşünürip otur. Her gepleşikde bolmasa da her aýda 2 şöyle ýatry diýe suratlar barady. Näme üçin beýle zerurçylyk bar orluklar? Orluklaryň birinjiň zerurçylygy bizim döwletimiz, ýurdumyz ýapyk bolan üçin. Adamlara öz pikirini beýan etmäge ruhsat berilmeýänligi üçin, kanunlaryň işlemeýänligi üçin şu zatlar gözüňi tutup biz orluklary döretmäge mezurçylygymyz bar ol. Bizim keypine orluk döretmeli diýende ýöne şol orluklaryň şuň döredilse erteki geleceğimiz için ören peýdalyk tutum boljagyny menne ýa ýollaşmamyza dogry önem barda. Näme üçin beýle diýil? Näme üçin gerek şol orluklar? Orluklar men öz görüşüm, düşünüşime görä, bilişime görä ýa ozal bizim Türkmenistanyň içinde işlemde bar bolan tejribemize laýyklykda bir adam birek bilen anlaşýan adam ýa fikirleşýän adam hökmüne biz ekrana çykyp otursa 3 adam bolup çykýar, 10 adam bolup çykýar, 20, 30, 50 tapawdy. Ine şol bir orluklaryň bir formasy biz şu ekrana çykyp öz aramyzda pikir paýlaşýar. Soň öňde duran problemler aralyk maslahatlaşýar. O mümkün kadar şu problemler nereden gelip çykýanyny göz ýetirýär, şu problemler çözmegiň ýollaryny aktarýar. Bir ýollarla bir näçe ýol bolup bilen. Ine ahir soň şonu göremizden soň meseleni çözmek ansat bol. Ine orluklar ýurdun içinde we daşynyna bize näme üçin gerek? Ýene de bir tarapy bar. 30 ýyllap şol jenaýatkar toparyň ýöreden siýasaty netijesinde adamlary birekden daşlaşdyrdylar. Niýasyň döwründe kabul edilen ýapyk karar bardy. 3 adamdan köp adam 20 şonu görseňiz köçede ýa bir ýerde şolar dargatmaly. Toýlarda, sadakalarda aýat ýerine hökmen KGB'nin şu döwür KGB'de şoň agentleri ýa şu mehemen işgärler bolaýmaly. Adamlaryň agdyny isgamaly näme görürler, nere diýerler. Garat ine şolar ýaly zatlar bilen toýunun sadakatyna adamlaryň KGB'nin ýa mehemen işgärleriň göz astyna saldylar.
Şu taýda adamlar toýa ýygnananda da, ýas ýerinde de, mesçitde de hiç bir ýerde öz pikirlerini açyk aýdyn aýdyp bilmediler ýa beýrek sorap bilmediler. Meselen bir güne tutulanyn bolsa neresen näme üçin tutdular, näme üçin basdylar dip sormagy mümkin bolmady şo döwürde. Şonu sen seni malk edýär. Ene şular real agzalalyk döwründe oğurluklaryň geregini şu unkun bize ýüze çykypdyr. Birinciden adamlar indi beýrek ynanman başarmady. Olýan köçeden ýakasyndan tutup gel ynanşallymak däl, o zaman tanıyan adamyň bar bolsa, obodaşyňmy, işdeş kardeşiňmi, ýollaşyňmy, klassdaşyňmy, maşgala agzalaryňmy, guda garyndaşlaryňmy tapal diýer. Şo ynanýan adamlaryň bilen şu pikirleri özleri pikir alşyp, ýurtdaky bar ýagdaý, obaňda degişli ýagdaý, iş ýerinde şu zatlary bir aralyk maslahatlaşmany başarmady. Şu tarapdan oğurluklar bize zerur. Sebäp adam bar problemaları ýurtdaky ilçesindäki, maşalasyndäki problemany daşdawrundaky içine salyp saklap bilme, ahir soň biri bilen şu derdin paýlaşmalyk düşünýär. Ne şol etmek üçin oğurluklar zerur. Şu taýda adamlar beýrek gurrunlar, beýrek duýgudaşlyk edýär, soň ýurdun içinde ýa öz ýerindäki, lokal ýerdäki problemany orta çykarýarlar, şonuň çözgüdini gözleýärler. Ine şunu gözläp tapan adamym ya adamlara ine döwleti dolandyrjak, ine bizim gelecekki täze Türkmenistanyň düýbün tutucu adamlar. Sebäp biz ýerden hökümeti ya hakimeti ýokardan aşaklygyna däl, aşakdan ýokarlygyna urmakçy bolýar. Sebäp aşakda halk öz yerli hakimiýetini, yerli dolandyrşyny gurmasa, o ýokarda aşgabat desen islenip köşkde oturar, aşakdaky ýa-ni ýerdäki aýdel welaýetlerdaky, etraplardaky, owalardaky ilat şu zatlar bilen meşgullanmasa, ol ýokardaky siýasaty bolmasa, ýa behabar bolsa, ýa olaryň problemasyny hiç kim seretmese, onu nädip döwlet dolandyrmaly diýen uly kansara çykýar bizim öňümizde. Ine şu zatlaryň öňüni almak üçin häzirki günden biz şol oğurluklary taýýarlamaga girişdik. İş gidip barýar, o barada görürüm ýok. Ýöne en göňüme bolmasa biraz haýylrak barýar, bizim islegimizden biraz haýylrak barýar. Oňa da düşnükli sebäpler bar, onu bahana dessek boljak, ýa ýollar ýapyp telefonla dinleni ay oldy ýok. Biz bir günlerle nikil bar aýdyp gelýär şu zatlar bardy. Ýöne iş gidip dur. Şu işi gidermejek bolup hökümet wagtal ana interneti yapjak diýär, ýa yapan bolýar, ýa karantin girdi, ýa o diýär, bu diýär, şu halkyň hereketiniň öňüni almak üçin edilýän işler. Oň üstüne dene öz uklap ýatan ýaçaýkalaryny oýarýar, biziň aramyzda şol agzalaryk salmak üçin adamlary ýa pikirleri salýarlar. Garşymyzda işlenip dur, onuň boýuna almak gerek. Ýöne oğurluklar öz içinde lokal işläp durur öz başyna. Ine bizine baramızda aýdaly meselen yerli saýlawlar, yerli arçyllykları kim saýlamaly? Niş oğurluklar özleri tapmaly, öz obasyndan, öz aralaryndan, öz kollektiwinden. Yerli hökümet kimden bilmeli? Şolardan başga kim bilýär? Yerli halkdan başga bu bilýän adam ýok, yerli halkdan kimi saýlap boljak ýa kimi bir wezipe oturdup boljak. Onu aşgabatdan bellemeliýän ýoldan el çekmeli ýa o zatlar bolmadyny gelecekti. Näme üçin Aşgabat bellemel gelip yerli ilatyň hakimini ýa-da bir aýdaly bir kolhozyň başlady. Şonu ine yerli adamlar, yerli oğurluklar, yüzlükler, müňlükler öz aralaryna maslahatlaşyp özleri çykarýarlar. Siz şoňa gatnaşmaly. Şoň üçin gerek bize oğurluklar. Ýene de oğurluklaryň bähbidini görkezine Gazagystanyny bolan ýagdaý. Görýän Gazaklarda yapıldı da internet işlemedi bir näçe. Ýöne şonu da adamlar bütün Gazagystanyň islenlik şäherine, islenlik welaýatyny protesta çykdylar, öz garşylygyny görkezdiler, öz talaplaryny bildirdiler. Ýöne şol barýan prosesi ýa edilýän işi, o talaplary, halkyň talaplaryny, o kanun talaplaryny soň bulaşdyrmak üçin ýa şolara jogap bermezlik üçin hökümet tarapyndan ýörete provokasiýa edilip Gazagystanyň bir bölegini ýagny Almatada öňkü paýtagtda ine şolar ýaly Qırğınçılığa qanunçuluğu ýola goýdular. Onuň hökümetiň, döwletiň ýa işgärleriniň gurunan oýuny ýa wezipeli adamlar. O taýda sada halk ýok. Şoň üçin şu zatlar bolmazlygy üçin birden Türkmenistanyň ýanky
adatdan daşary ýagdaý gurban bolup yglan edip soň internete öçürse bir näme etmeliýän sonra bar. Ine şoňa näme etmeliýän sonra şu taýdan öňünden wagtynda taýýarlansak, sonra etmeli işimiz has aýdyn bar we düşnükli bar. Men şonu aýtjak bolum, gysgaça. Sağ ol, Halbradağa diline sağlık. Bana aýtmaly da adam goýmady. Yok, kän raýdy. Üstünü ýetireýin. Deme, Türkmenistanyň ýagdaýynda şu hökümet çalşyklygy bolanda hawos bolar diýen bir gorku da. O da objektiv gorkudur. Sebäbi kanun Türkmenistanda düýünden işlenok. Onu işleme mümkünçiligim yok. Onu o arada bir son gurrun eder. Onu tema o değil. Şu onluklar bolmadı havos bolýar. Yani havosyň öňüni almak üçin. Bu da bir uly bir gurallar. Sebäbi insany tertip düzgün bolýar da. Bu onluklar diýilýändemede yani şuň kun çykanda däldir bizim ata-babalarymyz. Nungillan ulonyan demelerdir ne bizim Türkmen demesinde o armesi bolan olsa 10 waşy 100 waşy 1000 waşy diýilip eskeri nemesi vardır bu. Bu aňarsy şu Türkmen taýpalarynyň ýa-da demeleriniň uruş taktikalarıdır. Onu belki de çünkü hanım şunu yarak demeyen ulanandır. Bu yani düzgün tertibin mobil upravliyat yani dolandırma demesini mümkünçülüğünü veriyor da. Onun Türkmenistan bir ýagdaý var şu an şunu güýçlen almasan alıp bolmajak ýagdaý var da Türkmenistanda. Ödere berjek gel. Gitjek gelle. Öde gitmeli wagtdan doğru. Hemme adam doğru da şunu. Orun öne gitjek gel. O güýç biz ödleriniň güýçi var. Bizim elimizde de yara yok. O yani aklımız var. O biz güýcüm üstündäki güýç bolmaly. O da akıldır. O şu gromoçuluğu edip bilsek şolary ýalak bular näile oýun edenledi. Biz öňümizde bir tamsyk bir hökümet bar da. Ýa-da toplum ýa-da jenayet bir topar. Bular şu pullan başga da bilen ok. Başga düşünjelerim yok. O pul näde bulanmalygyny bilen oklar bolýar. Şo nemedilen watanny satan hökümet bar da. Biz şu ýagdaýda bir tejribeni millet borjak bolsa bu tejribeni öwrenmediler. Dönük döwlet ýolbaşçylary bolup biler bu tarih nemedir? Durmuşdur. Köp döwletlerde de bolandyr. Bolan ýerler kändir. Ýöne Türkmenistana açaçan boldy da. Öňümizde de bolmagy mümkin. Şolara da karşı durulup biljek bir jemgyýetiň, yani halkyň bir akly bolmaly, bilgisi bolmaly, tejribesi bolmaly. Şu onluklar şoňa da ýaraýandyr. Onlugy ýöne bunu ýeňil almaňda. Men goşup biljek adam şol, yani şu bir akylly şu neme ulanyp boljak. İň gawat gelýän mehaniýumdan birde. Ya şu olar karşılığı mörköt bilmeyen. Cemiyetin düşüncesi bilen edilýän zat. O onlugum öz hayatyňyzda durmuşuňyzda badyr. Doğru anlaşılaňyz, o tanış bilişleňiz o adamdır. Onun kän orada 2 tane onluk var. 3 tane var, 5 tane var. Şeylik diýär de. Ben koşup biljek adam kemini Halmrada. O men bir misal bereýin. Ine bu onluklar Çingistan'da da vardı. Ondan öňem bar. Eşitensiňizdir. 400-500 adamlyk bir goşun
5 min, 10 min adamlyk goşuny ýeňipdir diýip taryhda gatykän eşdilýändir. Şo nädip ýeňip bilýär. O gaty guramaçylykly iş bilen hawa ýeňip bolýarsa, bir goşunyň sanyny näçe köp bolsa şonuň hereketi kynlaşýandyr. Ýa-da dogry hereketi çylşyrmlaşýar. O hereket edýändir, ýalňyş hereketden pikir edin. 10 min sany adamdan ibaret bir goşun bar, o ýokardan bir seredip durmaly. Ondan soň ondan gelýän habar boýunça hereket etmeli. Gaty kyn da. Çingiz Handa ýa-da Timur Emir Timur diýil ýa-da Timurlen diýip aýdylýar. Ýöne asyl döwletiň nemesi o Emir Timur nemesinde ady bilen geçýär döwlet derejesinde. Şonuň o goşunlary 10-luk esasan okçu 10-luklardan ibaret. 10 sany mysal üçin o atly ok atyp geçýär. Ondan soň ýene ýyzynyň beýleki 10 sany atly. Şu 10-ondan gidýär. Şu 10 öz içinde şu 10 sany okçu bilen dost, tanış, elmydama. Bir-biriniň o diline gowy düşünýär. Bir san söz bilen o bir giden nämäni düşündirip bilýärler de ýa-da bir el hereketi bilen. Şoňa bir bütewileşýär bu 10 okçu bolsun ýa-da beýleki bolsun tapagy ýok. Ondan soň şolar dogry hereket edip bilýär. Näme diýilýär onu rusçada? Manewra diýär-de. Ýok. Manewra aslında rusçada däl o söz. Manewra kuwaty güýçli bolýar-da. O çalt hereket edip o ve çalt karar alıp bilýär. Ýa-da gelen karary dogry siňdirip bilýär özüne. Şu o näme. Ýöne beýleki tarapdan nämäni alyn. O mung sany adamdan ibaret bir goşun bardy. Bär tarapdan bir gyýyrdyň, aňyr tarapa barýança seniň goşunyň dargap ýa-da ýok diýip başlaýarlar. Gaçýar-da nemede düşnüksiz bir waka bolsa elmydama dargar köpçülik. Düşnüksiz wakada ine Gazagystanda diýe biz bu Türkmenistandan göçüp giden ine Gazag ildeşlerimiz görüň berýär-de. Biz ilk başta o çadıram kurduk diýe. 2 gün 3 gün yattık, ondan soň bir topar çykdy diýe, bir näme belli. Şu kırıp döküp ýenjip barýar diýe. Ýani bir ýüt köşük ol halka meňzäni ok ýa-da adama meňzäni ok diýe-de bir adaty bir halk däl diýe. Ondan soň biz hem düşnüksiz bolanlar üçin çekildik iza diýe, öýe gaýtdyk diýe. Ýöne şu wagt azrak hereket edip başlapdyrlar. O aýry bir mesele ýöne. Ýene şu düşnüksiz ýagdaýa soksaň ýykylýar. Ýöne 10-luklar bolsa, şu provokasiýanyň boljakdygyny öňünden hem habar bersen, onda näme bolýar? Bu provokasiýa diýip o 10 adam onandyrıp bolýar. Sebäbi näme üçin? Diýen Halmyradaň aýdysýaly. Onanşýan adamyň netijede. Onanşmaýan adam bilen 10-lugy bolagy iň az 10 adamyň bardyr onanşýanyň diýip ona şonuň ýaly kabul edýärdi. Ýene meniň berjek misalym taryhdan. Şu kemine deme ýa maksat belli bolmalydyň-da. Maksat Türkmeniň maksady belli bolmalydyr. Şu hökümet gitmeli. Täze Türkmenistan gurulmaly. Bu hökümet ýaşap bilen ok, sizem eşerete ýetip bilen ok. Buny 30 ýyllar düzeljek bolsa düzelirdi, birat boljak bolsa bolardy. Şundan çürk kesip tamagy, ýani şu wagt hökümet ýa sistemadan bir üýtgär gowlar diýen tamagy üzmeliňiz, o diňe büyüklü siyasi özgörüş, ýa döwleti täzeden gurmaly. Başgaça Türkmen milleti ýaşap bilen ok. Şol biziň maksadymyz şuny ýani kapremont ýa-da ýöne remont däl büýünden kirip tüpürüp täze Türkmenistan gurmaly. Ene maksat şu, şuňa çağırýan sizem, o maksadyňyz şu bolan bolsa, şuňa ýetip bilseňiz, şu maksada ýa beýniňizde oturdup bilseňiz, onu maksadyňyz gaty
aydın oluyor da. Şu hükümet gitmeli. Başka hiç nemesi yok. Yani alternatif atam yok. Yok ervet bunu düzeler yok o zatlar mümkün değil. O kanun işlep bilmeyen yerde hükümet yaşap bilmez, işlep bilmez. Şoň üçin maksat o täze Türkmenistan yurdu täzeden urmaly. Hawa sapara onun düzelmejeginiň başga bir sebäbi bar. Onun eýeleri türkmen däl. O hökümetin. O şu taýda ona o bir nokat goýup geçeli. Soň bir soraw bar. Ine protest edilende ýara ýa-da gaz ulanyp başlasa näme etmeli diýip jogap sorapdyr bir ýyldaşymyz. Sesiniz ýapyp galdyr. Men jogap berýän şu sorawa. Vatandaşlar özüňiz bilýäňiz, Islamyk döwletde halk ýa-ni mitinge ýa garşylyga ýa protesta çykan hökümet şolaryň öňüne böwet goýýar. Ol bizim döwletlerimizde de bar. O näme üçin goýulýar? Ýewropa döwletlerine şol ýa-ni mitin ýa-ni hawasy öwrülmesin. O ýa-ni köçän garasyna maşylar otlanmasyn ýa magazylar ýarylmasyn. Garaz şol Suriýalyk bir düzgünçilikde bolmasyn diýip goýulýar. Emma käbir döwletde aýdal biziň indi öňkü Sowet respublikalarymyzda şonu göz etip basyp ýatyrmak üçin birinciden aşo taýda adamlar urýarlar, ýenjýärler. O awtozaklara dykyp diýerler, soňra jenaýet işini açyp türmelerde soňçulary dürli eziýetler berýär. Öwrülip şol adamlar mitinge çykmasyn. Şular bilen çıkacak adamların gözünün oğudunu almak için oynalayan yörüyte siyasi oyun. Şimdi Türkmenistan'da gelsek hükümetine bizine adamlar aydayıl protesta çıktı da. Bize gerek gelmiş hükümet ya yerli hakimliğin ömrüne vardı ya aydalı yenen bir yere. Ama hükümet olan önüne polisi çıkarmaz mı? Ya orada dübün kalsın ullanmaz mı? Elbette kullanır öz canlı ya cenayet yollar eylem yani kürsüsünü saklamak için. Hani diğer misal size, sonku misal hani Farap'ta 200 adam sol bizim hakkımızı tölen imitimizi üpçünedin deyip aranına ol mesleğin avtomatlı yüzü maskeli çıkar stadyon dağılmasın hemen atı öldürürsün. Hayvat at yani. Ola hayvat. Son hayvattan sonra harekete geçmek mümkün. Şimdi geçilen yadayını näme etme. Edişleri ýalydyp özüne jogap bermek halkyň haky bar. Ähli hak hukuky elinden alınan milletin ozgalyna galmagy haky bardyr diýip ele insan hukuklarynyň baş ýemesine ýazylygy durşa taýdy. Şeňmi? Deklarasiýa preambulasyna ýazylygy dur. Onun üçin sen eger size garşy bize karşı diýerse halka karşı şu taýa gullansa da yara gullansa da edişi alyp ýygyny gaýtarmagy siz dogry haklysyňyz we hukuklysyňyz. Şoňa ýok diýen hökümet ine meni suwda berýär, men taýýar şu sözlerime üçin jogap bermän. Ol hiç bir provokasiýa da der, adamlary küşgürmegem der, özüpdirmegem der. Eger hökümet tarapy halkymyzyň garşysyny yara gullansa olanam günü ağlaya bileyim günü var. Şol yara özlerinin karşısına ullanılacaktır. Onu biz ayttık, aidiyat aytçıgım. Yani bir taraftan, halk taraftan şoları birinci var, yara kullanmak, ya kan nökmek bize zerurçılığı yok. Biz ilki bilen öz hak hukukumuzu akıl huşun üstü bilen, halkın cebisleşmegi bilen, yankı oğurlukların üstü bilen, yerden yayrak aşağıdan yokarlığını yerli hakimiyetlerin yukarı devlet edarlarını ya hakimiyetin kurmağı biz katnaşmak söyleyip. Eğer şu dağıtları peskel verilecek bolsa, şolar verilen peskeline göre de bizlerin kaytavul olur. İslendik. Terzede aytırlar şolar peskelçiliği. Edil şu terzede artıkmacı bilen bizden kaytavul alırlar. Onu yine yurdun avat devri duydurmak bizim borcumuz. O bizim kanunu hukukumuz adır. Şuna deyim. Ol halmıra dağı men yine de bütün yetirmeli oldum. Yani aklın üstüne akıl gerek, yani gücün üstüne akıl gerek deyip ayyanımın nemesi var. Yani oğurlukluğum şu gerekliğinin şu bir kurumaçılığın çıkıntı yani tökmani dığını aşağınçı da tümediyede. Yine o halk köçeye de çıkar. Olar yani polisiyasını
başka da adını halkın üstüne koyuverir. Sonra ne ata-babalarımızın uruş taktikasını güdümlü getirirsiniz, çekilirsin, yankı üstüne hücum edenleri kavarsın. Onun çok kavanın içine düşen biriyse kim ne mi de olsa o böke paşa diye o halkın tarafına geçer. Olmadı da yediler gider. O şu promosyonun gerek yerler şu taylardır. Provokasyon edeyenle de şuna karşılık görkünmelidir. Karşılık yani gün manglayı değerlenin arana salarsın, taşını kavarsın. Olur 1%'tir. Siz insonu 100 etsiniz, 1000 etsiniz. Ama şu tayda panika olmadığı için şu onluklun gereklemeli şunu alaktır. Der o gavo alyanız onun aranızda o miliselen uğrundan gelip bilersiniz. Son ben yine bir zat koşayın, sapara kutoran olsanız. Tutordum temin. Bu yankı cinayetçi hükümet değilene birinciden yara vermeye ol. Neme yankı polise de vermez, beyleke de vermez. O yara o yara o 2-3 gün sonra özne o aylanmalı. Yok ben suratda cemiyetin kuruluşuna şu hatta o düşünüşüm yağlak deymen öz pikirme aydiyan. Düşünüşüm yağlı o pikirlensem yara vermeli değil. Men olsam men vermezdim şoların yerinde olsam. O yara aylanacak özüne. Mesela yine bir ildeşimiz yazıptır da şu yukarıda şunu getirmek isteyen bir taraftan o gen kalmalı diye Cengiz Han'ın o önde giden hücumçuları diye esasen o Karahanlı, Horezm, Gaznalı, şonun yal Türkmenler eken diye hakikaten şon yalı. Dine Türkmenler değil, Cengiz Han'ın emesi Mongol değildir yani koşunu. İçinde Hıtaylan var, Tataran var, esas Tatar vardır. Mongol böyle belki 5-6%'dir ya şonun yalak ne medliye kalan böyle beylek milletlerdir. Şonun yalı bir hatar çalışmak değil de. Bu yağda haziren bolmalı ne için diyende Türkmenistan'ın mentaliteti entegem 16. asırlarda ondan öňlerdäki ýagdaýyna benzeşler. Haýlarda gelip diýdi. O neme üýt götmek diýerler de ona. Saf üýt götmek diýerler ona. Yani hatar üýt götmek. Hiç kıyın bolmaýar şonuň üçin o ýaraglary berse gaty kiçirek bir topara berler. Olam kiçi toparam o niraçelle gitjek. Ýene ol sonra alamaty. O gün gawamalydyr. Olar o gawatman, olar gawamalydyr. Ya uruşun demesi şonu alak bolmalydyr. Onda o Türkmen bir esker milletdir. Uruşup gören millet ata-baba esker bolmaly. O hemme kim esker bolup bilmeli bu ýagdaýda. Soň ine bir soru var. Gowy bir soru geldi. Onluklarda öğretmek kıyın da ýöne halkymyz hopsuz, haýsy serişde bilen habarlaşmaly internet işlerini bolsa diýe. Ine muny men aýdyp beren şol tecrübe. Berin, anladım. Ine Sovet zamany 90-njy ýyl o taýda internet ýok, şu ülkeýe hiç adam ýok. Diňe telefon var. Yine sonra şol yankı Aşgabat'da yığınlanmalı, protest etmeliydik. De şol Balkan velayetine geçirilen yerli saylovları velayet mesela saylovuna hükümet şotayda haramlık edip bizim yürütlerimizi ösürüptür da köpesini. 16 tane eski görküzdük, o zaman çok ulluk edip geleni o var sanırım. Şolardan 4'üsü geçip 10 küsünü zanıptırlar da o yeniliklerini qaramazdan onların o yenilik hasap edip beyleki hükümetin adamdan koyuptur. Sonra oğullar yerden canıp ayttı ne şular ýaly o Harmurat ne bize şular ýaly yemiş kazanlyk bolýany şonu hasap etmediler, bular haramladylar diýip.
Onun men aýtdym onu jaňlasyň oglanlar bilen hemme ýerdäkilere bir aýdaýly gargalan bir ýerine jaň edýän o gazyncykda bir adama Nebitdagda Krasnovodda şular ýaly. Ene erti dandan otly geldi aşgabada sagat 5-iň ýaryna dandan geldi bol düşen adamdan sany 600'den geçdi. Ene bir öýlen edilen jaň netijesinde adamlar beýrek bilen habarlaşyp şu otlar menip geldiler eýer şoňuň dandan aşgabatda Niýazyň gupbol köşüni gabap durdyk fevral aýynda 91-nji ýyly. Şonu ähli hökümeti bilen gelip tanraklap oglanlaryň öňüne ene bir ağlamadı Niýaz. Hemme talaplaryny ýerine ýetirenip o ene ýaş oglanlar ağlady o taýdy bir böyle çyklatlar beren boldy, pul beren boldy, o diýen boldy, bu diýen boldy. Ýöne esasy talap şol 12 sany ýigit öz hak hukugyna dikeldilmedi. Ýani welayet ýa oblast da oblast soветine deputatlyk berilmedi. Ýa berernem diýip oýun aldy ýöne etmedi. Diýjek bolýan adam internet ýapylany bilen telefonuňyz bar elinde. Şu orluklaryňyza aýtýanyň gene plan ýere baraýmaly. Bol bir ederler olar habar berir. Orzum arada bir ay gurulun edipdik şu saparada ulan ýalňyşmasa şu orluklar barada. Eger gelip komşuň üstüne bir polis sürnüp duran bolsa siz näme üçin oturmaly? Baryň näme üçin berdiň? Näme müň azar berýär? Näme günäsi bar? Uğraştaýdym götürün. Ana görýäňiz da ol bir videorolik görkezildi. O tahta bazarda ol haramlyk etjek bolýan polisi tutup ýigitler näme diýen ýa näme eden. Ine şular ýalyk terde işlemen orluklar biregi goromany başarmaly. Kanun işlemeýän döwletde ine halk öz-özüne durusyna döredýär. Halk öz-özüni goramak şertlerini döredýär. Siziň dolu hakyňyz, hukugyňyz bar, watandaşlar. Sizin ähli hak hukugyň elinden alınan millet nähile edip garşylyk görkezseňiz sizin hakyňyz bar. Yaragly, yaragsız parahatlar görnüşdi. Ol halkyň öz islegine ýa başarlygyna, durnuklugyna bagly, akyl dünýä garaýyşyna ýa düşünjesine bagly soraglar bolupdy. Ýa-da garşy tarapyň hökümetiň görkezjek garşylygyna bagly bolupdy. Şonuň üçin siz näil hereket edeniňizde şuň gün sizin hakyňyz bar. Sebäp emme hak hukugy halkymyzyň elinden alynan. Dolu. Hiç kimde şuma hiç ýyl hak hukuk ýok. Dine borç var, dine tabirlik var. Şu kim pürseýläniň agzyndan näme çykdy, siz şonu ýerine ýetiräýmen. O kanun däl. Şonuň üçin o näme etmeli, näme etmeli, näme düşünmeli. Telefon var. Öňüne şu zatlaryny biz şumalaýdyp otursa, internetiň ýapylmagy mümkin. Diýmek siz eýem şu zatlara öňüne taýýar bolmaly. Eger ýapylany biz näde tutuşmaly, näde görüşmeli, näde hareket etmeli diýe meseleni alyndy öz orluklaryňyz arasynda maslahatlaşyl. Biriň elekin oýna maşynaýla aýdýanyzmy öz orluklaryňyzy, motorlaýla ýanyňmy, velosipetlimi piýada çagalar uradýar, ol özüňiz bilin. Nähili ara gatnaşyp siziň özüňize amatly bolsa şo güni ýaşadygy, şonu hem edin. Ene, beýle çaýtsam şeýle. Sapara bar mısın goşýaňyz? O ýa-ni türkmeniň ýurdy elinden alynan şu wagt. De facto buny gidler ýalak däl. Siz ýurdun içine de öğrenoklar, size ýa-ni pasport berenoklar da. Şo ýurdun raýaty diýip o tatbik edýän dokument berilenler. Ýurdun da elinden alynan. De facto bu fakty boyun alyn. Yurt eller gitti. Yurdun sizinki değil. Bunu yani bu üçülen alman başka ne bilen alacak? O çet koyan onu deden o. O ne hem şey ettin diyen onu düşündürüp bilen o. Siz gıtıp taşına çıkardılar. Mecbur edip. Eklenç başka da tapavud yok. Yani gıtılıp çıkardılar. İyinde de tarlanan oldu. Bunun bile uruş taktikada şunun alak olmalı. Yani bunlar falan çekendirler. Ne edip buluttan çıkarmalı, yurdunu ne edip el almalı. Yani mesele şu taydı. Onun devlet kuruluşlarının hem becerinden ödüne oğru şehri ettiler de.
O bulağım hem becerinin dili gıytka. O hem kişi şu hükümet demetinde işleyen ya da kuruluşlarının meclisi olsun, beylekli olsun hemmeti oğur şerik olur. Ve şu atları terin çıkarman oturmadı bu cinayette. O ne yaşlılar savetti. Ne? Şu da görüp terin çıkarmadık. Bu cinayet şerik. Oğur şerik. Cinayet şerik. Bunu şeyle düşünmem. Başka düşündürsem yok. O kanuna şunu şey diyen. O mecliten ne? Şu da hatta sesini çıkarmayan olsa şeriktir. Yok, soňam karşymyzda bir döwlet yok. Bir jenayetçi topar var adı üstüne. Ha. Bir jenayetçi topar. O hiç bir hava neme değişleri yok da buların. Ne kanuna ne näme diýerler oňa? Legal ne tarapy yok bu zatın. Legitim tarapy yok. No. Şonuň üçin o islan nämäni yani nädön bolsa alyp bolýardy islan görnüşünde. Haýsy namatly görseň. O biz döwletimiz elimize almaly. Halk başka berde yani üýt göçükli adam däl. O döwleti elge alyp döwlet kurmaly. Indi men şu soraga sapara dowam edýäňizmi? Yo bollum kemin. Sonra menem bir jogap bereýin. O internet ýapyk bolsa nädip habarlaşmaly diýär. Ine internet yapılmanka o onluklar grup yetişin diýip aýdýanlygymyzyň hem sebäbi şol. Onluklara o grup yetişseniz o internet yapılandan soň ine internetin yapılmagy bir signal bolsun herekete geçmäne. Ya o wagta çelli ine onluklaryň maksady ideologiýasy barada çıkışlar ediler, giňişleýin, giňden. Soňra düşünükli bolar. O beren jogaplarymız düşünükli bolandyr diýip umyt edýän. Ine soň ýene bir ýanky sonra men zeşrek gaýtalanypdyr. Yara ulanmaly. Däl daşynda da ýollar, o ýapyk näme diýärdi? Şu daşynda ýollar ýapyklygy üçin, o yara ulanylmajagy üçin şu onluklary döredilmegini isleýäs bizem. Ya onluklary o döretdik, soň kynçylyklar garşymyza çykmady. Biz kynçylyklary gördük. Onluklar hem işleýän ekeni, onam biz gördük. Soň işleýän zaty o köpçülige tanadýas. Şonuň ýaly pikir edim. Ya birinci onluklar döretdik, soň kynçylyklar çykany ok. Kynçylyklar barty. Şu kynçylyklara görä onluklar döredýän. Şonu ýaly pikir etseňiz az düşünükli bolar bu zat. Bilmedim, düşünürüp bildimmi gysga ýoldan. Şonuň ýaly buna jogap berdim diýen ýaşullar. Birinci nowatda Şatlyk Şeýhiýew dardan asbal diýenler bar. Ýurduň içinde ýerilse bu adamlara näme boljak? Ine ullakan bir sonra da bu adamları ýaşatmaýarlar. Ýa-ni Şatlyk Şeýhiýew diýdi, ýene bir zat diýdi. Hiç kim ýaşatmaýar. O kanuna galmaz mı kendi yani mene kanun yetişmez. Ama kemenemen riyadayları katı doğru düşünýänler we kabul edýän. Halkyň 30 ýyllar bir göwnüne degmekde halka sütemedil. Jebir görünü şu Türkmenistan'ı men bilemem. Halkyň içinde şu türmede oturup çykmadyk maşgalalar bar mı? Ya her maşgaladan bir adam diýen ýaly iki maşgalada 3-den 4-den türmelere basylany var. Onsoň bu zatlar bağışlanacakmı? O tutanan var, basanın şu yurdun içinde para alanım, türmede urup yencenim hemmesi şu Türkmen. Ine ýagymyz öz içimizde ine iň erbet ýer şol. Daşyndan bolan bolsa bütün millet bir gün o başyna alardy daşyndan gelen ýagy. Türkmen şunu ýar millet. Ýöne öz içinde bolansa şoňa näme diýip näme aýtjagyny bilenler. Onsoň ýanky şol gorky sistemasyny 30 ýyllap ýerdiler, halkyň aňyny saldylar. Gowşyň süýra wagtda eýe çykmansaň, onuň ine şol reali ýagdaý emele de bizde. Şoň üçin indi bizim aýdýan zadymyz, diýen zadymyz bize watan gerekmi? Bize ýurt gerekmi?
Ona ayağı kalmalı. Yok gerek gelme. Onu yurdun daşına şu marka otururlar, arzu edip oturman. Yurda salınlar, barar, sağılımızın arasına oturur. Yok şol. Birinciden şol etçek bolyan oyunu var, anır kılan. Öz ornuna oğlunu koyacak, aftığını yenen bir tapağı diyor. İtini getirip koyarsın çok görse. Halka yol yok şu tadı. Ol devletten, ol yurttan adamlar çıkarılmalı edildi. Onlara toprak gerek. Şu Kurban olayın işledip oturan yensedaki bu işlere dine toprak gerek. Son üstündeki halk gerek değil. Vatandaşlar, indi gözünüzü açayın. Sizin hem indi düşünürse vaktiniz bollu. Gerek değil. Çağılınızım, son içinde kalanlar, enetalınızım, hemmeci yesir. Menkilerim sosanlı. Hemmeci şu hükümetin elindeki yesir. Olara da ne hizmet var, ne iyimet var, ne aylık var, ne iş var, ne güllük var. Hiç dağıt yok. Olara ağaçlığı ne buyurulan millet. Koy kesellen ölsün, kavitten ölsün, yenen bir dağıttan basımrak şu toprağı boşaltsalar bolye. Neyme görün dağıt, neyme gerek öz-özünde Allah'a oturma. Ine oğurluklar son için gerek sol indi gövni çökkün halk yurdun içinde. Gövni çökkün halk yurdun daşında. Hiç olmağına direk gövün verip orlu verir yani bir urufunuzu direlder yani şertler etmek için ilkinci nöbette oğurluklar gerek. Bara bizde atavabı 10 maşı, 100 maşı, 1000 maşı, Terkerde tümen maşı, mün maşı bolluğu. Şehittirip Türkmen odur ordası bilen yürüyüş eden halk. Neyem oldu bize? Näme boldy? Bizim ýaşlygymyzda gören halkymyz şuun kuun ýok. Sizin şu ýaşlar şolaň nesili. Näme boldy men düşünüp bilemem. Düşünýän bilýän kim näme oyun oýnan ýeňsedir. Ýöne halk şu zatlardan biraz oyun bir terfegine daýan bir aýagyny galmaly wagty geldi. Şonu aýtjak bolýan men. Oğurluklar öz-özünden hem işler eger şu oğurluklaryň şuun kuun bar bolsa şola bilen şu zatlaryň maslahatyny etseňiz ahyrdan bir pozitiv pikirler kelläňize geler. Ene gelip dinläp oturýarsyňyz. 100 adam, 200 adam, 300 adam her gün oğurlar şu jaňelýär, yüzlerçe adam hat ýazýar, jogap berýär. Diýmek halk oýanyp başlady. Diýmek şolaryň birgesi gelýär, şolaryň öz ýurduny, watanyny dolanyp bir zatlar ýagşylyk işler edesi gelýär, ýagty gelecege bile çykatymyz gelýär. Şoň üçin ýüşüp otyr. Ya şu adamdan denen ağzından näme çykýar diýip oturanda, siz özüňize gerek watany gurmak üçin, şu zatlar nädip ýoly goýmak üçin bir maslahat diýip şutak ýerine otyr. Bizim bilinjämiz aýdýar. Tarihte durmuşda bolan tecrübemiz bar saparak kimi sonra diýär, ýaşlar idrak götüri, alan ilmlerine, bilimlerine daýan. Sizin halk bolup, şu zatlary öz kelläňizde, kalbyňyzda ornaşdyryp bilelikdi, öz oğurluklaryňyz bilen. Men ýanymda ýasapragyň ýanyna dur diýip aýdymda ýa keminänden, öz oğurluklaryňyz bilen. Düýbüni tutun. Şol guruljak kanuny döwletiň düýbidir şol. Yerine özüňize başlygyň taýlarsyňyz, owamy, kolhozmy, ýa-da şähermi, etrapmy, yerine öz araňyzdan ýa halkdan vekil saylarsınız, millet vekili, parlamento, yerli parlamento, yokarkı parlament. Yurdunuzu, özünüz elan, özünüz dolandırma. İhlas bilen yapıştın diye, sokur gözden yaş çıkarıyor, ağlasan. Sokur gözden yaş çıkarıyor. Bir de ihlas gerek, şuma, vatandaşı. Bir iğen, bir barmak çommaldık, bir doğduk, çoğurup, otursak, eyyam getirdik yurdu, hakikatten. Bizim nesilimiz gitti, son 2-5% galandy bu durmuşda. Olam gitse, ondan sonra Niyazın tohnamasını yetiştirirler şu ulkuun. Hakimet başında oturanlar, sonra bir lellimiň elinden çıkan, yani asla düýbünden bilimsiz, tansor diýişler döwletde oturmaly. Yani olam günü sanalga. Näme ol aňyrda töwerekdäki döwletler adamlar görenäkmi? Türkmeniň ne güne düşenmi? Ha? Şu mahal Türkmenin maňlaýyna pitiklerin burnundan gan atsak ya ıskın yok, halkymyzy ıskınan eline. Kılıç tuturu yarı tuturu ýagdaý galmady. Olur şonu görenäkmi? Hani toprak, bay toprak. Näme eýlemezlermi? Ya senden sorajaklar, vatandaş, ya getmenden sorajaklar. Hiç kimden hem sorulmaýar. Şoňa göz gyzdyryp bolsa şu ellim gitse territoriýany paýlaşar. Bir aklınıza aýlanaýyn, boldy inni bir minnet edip oturmagy, her bir adam etmeli işini ettin, sonra düzelmejek zat ýok. Hökmen düzeler. Gitjek ýeri ýok. Boldy kelmeň aýdylar. Eme halbirada bir sözlem
Yani 10 tane adam arkanda olsa arkanda dağ var yalık. Ne? Arka dağ değil yani da çodur. Onluktur. Yani pedevenk derler. Ne. Arkanda 10 tane, onun arkasında yine de 10 tane olsa arkanda dağ yalık. Ödünü anam dörüyor. Ne şunu aytacak oldum hanımra da. Bağışla. Katı doğru. Tapara katı doğru. Ya inamın bolonsan, inamımız bolonsan ne ekranı çık halk bilen şudatlar yadırman, yaltanman aydı. Bilyas yurdun içine baramızdan sonra şu arzu eden devletimiz bilir. Hükmen kurur. Şoňa menden 1000%, 1000% anam var. Yani şoňa şu edilecek işleri halkımız tayarlap yetişmeli. Aydiyanlar da köp berdi. O bilen çıksak bolmayan näme dine gurrun edýän haçan herekete geçmeli. Ya geçsek taklap otursunuz diye. Her geçenizde 10 adım, 100 adamın ya 1000 adamın edibilecek işi var mı? Şolar sakatın devlette. Bir özünüzde bir yüzlerin seyredin. Ya biz o adamları o da vermeli mi? Var hova, var şu 10 bin adamım var. Erti çıkmalıysa çıkacak. Yani şol adamla bilen yurdu düzeltip bolacak, men soragy men şunu aýdýan. Ýok, bizde yeterlik däl, ýerdäki halkymy taýýar däl gördüňizmi? Ýene faraby mysal getirýär. Olar bize şu hökümet gerek gel, gidin boşadın, biz öz başımızı meýanky biz yerli hakimiýet döretjek diýip aýdan aklady. Çörek dilep bar ýaly, ýağ dilep bar ýaly. Ha? O bolýa berse berdi birinji gezek, ikinji gezek mana gümmolun ýoksa atyp barar diýip payrak gittim bile. Ine hani orluklar, hani farapdaki yüzlükler, ne sonra men size berýän. Ine şular ýagdaý barka, ne var bu halkı dik ayağa kalır. Kalanlar da onun sonra farapdatyna ýatmaz mı ya beýleki etraplarda. Şoň üçin hemmesi tarlaşykly bolmaly. 5 vilayet den almaly. Men 2 ýyl ýarym märine size düşünürüm otyr vatandaşlar. Yekelikde yeken çaňy çykjak gel. 5 adam, 10 adam bilen 100 adam var, şolar bilen göreşip karşı durup almaly bolsa bir ýam ýere pul çapurlar şu hökümet. Sizden bilmän galardyňyz näde şu hökümetiň ütgäni. Ýöne olar ýagdaý däl, hemmäňizi diýde çökerdiler, diýe çökeren ýaly boýnumy, burnumyz noktalar. Şeňmi? Bir düşen çukurmyzdan bir bilmek gerek. Götü kül üstünde göwlü kaptagyny şu türkmen. Ay näme bolsa şo bolsun bilen barar. Barban geçer hiç biri. İdimiz akynym gırırlar, gırıp otylar. Ýöne men hemme zat aýdy bilemem. Dilim var ana. Balya men şu taýda duraýyn onda. Hawa ildeşler soragyňyz bar bolsa onluklara değişli. Hawa düşünmedik ýeriňiz bar bolsa şoňa jogap berip bilersiz. Ýoş-ýoşam hawa jemläp biler şonuň bilen birlikde. Siz haçan we näde barýaňyz diýä. Gatkan soraýar şu soragy. Bizim haçan we näde barjagymyzy nemelerem gaty gyzyklanýar. O jenaýetçi taparam gaty gyzyklanýar. Jogabyny berelim indi. Ya jogabyny berersmi? Halk taýin bolunny. Halk taýin olanda. Ama birdat barda vatandaşlar açan barýany näme barýan bu soragy onu 30 ýyl beri oturan adamlar bar. Onu ak yürekden berýän adamlar bar bu soragy. Nege şolaram gelse bilem ayağa kalsak diýip olam düşünüpli. Ýöne kemine sen aýdysyň ýaly hökümet tarapyn ölçäp dökýärdi. Şolar gelermi? Gelýän bolsa aýty ýolundan geljek bolýar. Näde barjak bolýar. Ýöne ola bilýär bilen barjakdy. Biz bärden siz onadyň, munadyň diýip oturjak adamda. Biz şu yurdu düzeltmäni boýnarlykmy? Mesela durmuşy üpçünetçimiz boýnarlykmy? Halk İslam parlamentini ýa wekillerini taýlaýança ýerli hakimiýet. Aýtdykmy? Şol döwredegi hökümetimizden döküp barýasa birinji giýerlenmen udundan döwleti işläp durmaly sagat ýaly. Şol zatlar üpçün etmek üçin de taýýarlyk görüp otyr. Biz taýýar, halkymy taýýardy. Eger 20 bolsa bize ýam düýün barardyk ýurda. Bunu ýoluny hiç kimden sorap barmalylar, bilýär näde barjak. Ýöne halk enne şu mahalsiz görüler. Şu otursunuz da içindäki, ýurdun içindäki dogan garnaşlaryny bilen. Ya ýurdun daşynda Türkiýede näme 4 diýwaryň içinde ýek oturanda duşýany, görleşýany
Anamlar adamlarımız bilen şu gurrumları yedi vermeli. Ben bilen adamla bana ya diye öydakilere şerli dan ettik. Aydiyat bol. Hiç kulak atan akla har burada bilen näme diyeceğimden bilen attı. Oyormalı. Oyormasın özünüz oyorunuz solum yeterli. Bir maskaladan bir adam çıktı sulatlar için. Fikredin Türkmenistan'da näçe maskala var. Näçe 10 miňluklar bolýanyňyz. Solum yeterli galan oturursun ýöne ertesi gün diýmeseler ene bilim giýecekdik bol bilmändik. Ýok, aýdyn soňra golaýymyza gelmedi ýaly. Men aýdýan iki gözümiň birem bolsa bagyşlaşmasak ýok. Eger şu kun halkyň kyn ýagdaýyny, döwletiň şu güni watanymyzyň şu boka watan ýagdaýyny garadan keredip oturjak adam biremjege menen bolsak maňa gerekde. Şu ýerde şu taýda dymy oturjak bolsa. Bolluk oturdy. Mesele şeýle goýulýar watandaşlar. Watanly meselede şeýle çemeleşmeli. O toyun gurruny da saglyk bolsun, näme bolsun, hemme zat etmeli işlemeden kyn basmaly, kyn üçin Allah tawsir. Näme onu bize näme üçin bu akyl huşy beripdir? Ha? Senden hareket, menden bereket deyilen söz nereden çıktı onu? Bir sulattan üstüne de biraz oturun, oynanın. O yani bahanadır. Ay biz onu nimetmelini internette öçürdün. Aydı bu otur nimetmelini. Etcek adam yolunu tapar. İş etmeyecek bahane tapya, iş edecek adam iş ediyor. İstlenip situasyada mesele şeyle çözülüyor. Vatandaşlar. Bolun ben başlayacak adam yok ki. Şutajda jemläýelim kemini. O goşjak zadyňyz ýok bolsa, şutajda jemläp biliriz. Ýuwaş-ýuwaşdan bugün ine gysga düşnükli bolsun diýip, gysgarak näme etdik. Soň görmege maksat bolsun diýip. Gönefiri görmek aňsatdyr, ýöne gönefirden soň görmek kynrakdyr diýip o pikir edýänimiz üçin şunu ýaly etdik. Onda ýaşullar sağ olun, iýleşler, sizem dinläriniz üçin sağ olun. Bir soru bardy, ýani ýokarlarda näme tekniski soru. Siz nädip o wagtynda girip efire goşulyp bilýäňiz diýip näme bardyr? Abone bol diýilen ýeriň ýanynda bir jaň jazyň suraty bardyr. Şoňa bassaňyz gelýär efire we çykan wagty size gelýär telefonuňyza. Şu jaň jaza basmagy unutma, bilmeýänler üçin. Gorkmaň, demetmeň, gyssanmaň, abone bolup. Ya bulam bir gorku nemesidir aňyr tarapa. Näçe köp ölse, aňyr tarap şonça da gorkýar. O siz ondan gorkýaňyz, o sizden gorkýar, bu nähil döwür boldy. Düşnüksiz. Olar sizden ölen ýaly gorkýar şu wagt. Ýollar açyp bilen okuna 2 ýyldan bäri. Özüňizdäki güýjü görüp bilen okuna iýildeşler. Şon ýaly bolýanda şu taýda o jemläýele. Bolýar, iýleşler, saglykda görüşürler. Sag bolun. Vatandaşlar sağlıklı görüşelim. Hemmeňiziň öýünde saglyk, tapara sag bol, kemine senem saglyk görüşelim. Size de sag bolun. Hanmurad aga, Femine.